Türkmenistan'da dolların qara bazarda bahalarının iyidigderli yoqarlanmağının neticesinde ähli haritler bilen bir qatarda guruluşyk materiallarının hem aşa yoqarlanandığını görse bolar. Oba ýaşaýjylar odal mellek yerlerini alyp bilmän kösenen bolsalar, indi berilen mellek yerlerinde ilatyň jaý gurunmaga güýji ýetmeýändigini Mary vilayatynyň Murgaw etrawynyň ýaşaýjysy kärendeçi öwedi aýdýar. Öwediň aýtmany görä geçen ýyl bilen deňeşdireninde hem guruluşyk haritlary 2 ýette yoqarlanypdyr. Men öz mellek yerimde jaýyň guruluşyna başladym, emma onu jaýyň boyun ýetirip toxtatmaly boldum. Ýagdaýym bilen galan işleri täze ýyl dowam etdirýäryn diýdim. Ol ýagdaýyň haçan boljakdygyny hem gödegine getirip bilemok. Bahalaryň ýokarlanmagyndan ýaňa haritlaryň golaýyna hem barar ýaly däl. Onda da daýhan baryp biler ýaly däl. Kärende ýerimizden uçypdyr girdiýse alýarys. Mal gara bilen güzeranymyzy dolandyryp, her ýylda bir kisany öküz wakyp şondan gelen girdiýse jaý gurunmagy planlaşdyrypdyk. Emma bu ýyl iýim ýetmezçilik sebäpli mal hem saklap bolmady. Geçen ýylky buğday hasyryndan hem boş çykdyk diýen ýaly diýip ol dowam edýär. Geçen ýylky guruluşy garytlar satylýan dukanlarda 190 manat bolan plastik penjireleriň bahasy häzir 600 manat. Plastik gapylaryň bahasy odal 500 manat bolan bolsa, olar häzir 800 manat. 1 litrlik gaplanan renkler odal 8 manat bolan bolsa, şuň olary 18 manat bahalýarlar. Bahasy 35 manat bolan emulsiýa 75 manata durýar. Guruluşykda iň möhüm guruluşyk materialy bolan bişen kerpiçiň bir maşyny geçen ýyl 400 manatdy. Häzir onuň bir maşyny 800 manat bahalanýar. 4000 sany kerpiç diýip bir maşyna sygýan kerpiçiň her reýtine 800 manat pul geçirýärdiň. Emma gapyňa dökülen kerpiçi hem tanap görseň 350-400 kerpiçiň kem çykýar. Onu hem suwut etjek bolup baryp kerpiç zawodynyň ustalary bilen dikleşdiň, onda aljak kerpiçiňi hem geregiçe alyp bilmeýärdiň diýip öňüme öndürýän kärhanalarda hem ogurlygyň, paraxorlygyň dowam edýändigini, mundan bolsa ilatyň aşa kösenslik çekýändigini hem öwe sözüne goşýar. Etraplarda obalaryň deňinden geçeninde jaýlaryň ýardyny çelik kerpiç örlen, käýerlerde boý ýeten jaýlaryň daşyna çöp çalam örüp garalyşyp durandygyny görse bolar. Ilatyň işsizlikden girdiýjisi gatlarynyň artmagy bilen jaý gurunmak däl, iýjegimiz tapsakrady diýerlerine näçe diýsen duş gelse bolar. Şäher ýerlerinde hem öz öýlerinde awatlyş işlerini geçirmäge gurby çatmaýan hojalyklaryň köpelendigini ýaşaýjylar aýdýarlar. Guruluşyk materiallarynyň golaýyna barar ýaly bolmady. Puluň hümmetiniň gaçmagy bilen jaýyny bejertmek üçin ustalaryň sorýan haklary hem ummadan çykyp barýar. Aýlyklarymyz bolsa bar ýogy 10 göterim galdyrylýar. Ol galdyrylýan 10 göterim ady garytlarynyň galýan bahalarynyň ara tapawutyny hem ýapyp bilmeýär. Şol sebäpli öýlerimiz warak goýran bolsa da awatlyş işlerini geçirip bilmän oňa dedip otyr diýip Aşgabatyň Paragat diýip kiçi tarapçarynyň öz adynyň efirde tutulmadygyny soran bir ýaşaýjy aýdýar. Onuň aýtmany görä 5 ýyl mundan odal ilatyň jaýlary ýumurlap mejburi göçürilip getirilen bu 9 gatly jaýlaryň harsal gurulanlygy sebäpli öýleriň ählisi hem awatlyş işlerine mätäç. Emma guruluşyk materiallarynyň aşa ýokarlanmagy sebäpli özleriniň öýlerinde awatlyş işlerini geçirip bilmeýändiklerini ýaşaýjylardan eşitde bolýar.